Ayda bakyar, suwda akyar, kuşlar ýatýar uklaşyp, joş urýar ýaz, her ýanyna saz. Edýär suwlar, ses goşup, owam gözel, öz salkyn yel. Men gelemde iýlime, halk parahat, canna rahat. Bakyan atyz çiýlime. Ine Pöwridäniň garry daglary, bulut oňa din jalmana çöküpdir. Bu da Pöwridäniň ýaşyl baglary, almalary eýýäm gülün döküpdir. Baglarda seslenip Pöwride çaýy, giýje günnüz şyr-şyr edip akyp dur. Gulpagyn ykjadyp asmanyň aýy, ýuwaşça ýylgaryp oňa bakyp dur. Awçy atma jereni, awçy atma jereni, onna uly arzu var. İntizar ol, gör onu. Ol kanala garaşýar. Gör injigi inçejik. Suw diýip köp ýörmekden. Mahrum etjek sen niçik. Ony kanal görmekden. Sanalgaça gün gally, arzuwuna ýeterne. Kanal çölü ýol sally. Gelýär jerenleň ýerne. Kanal gumy boýun edip, geçdin çölü suwarysyn. Owlaklaryn oýnadyp, jerenne suwa barsyn. Awçy atma jereni, onna gowy arzu var. Gowy arzuwy ony etsin saňa rehimdar.